Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Hormatly dinleyijiler, biz bu gepleşigimizde geçen hepde söz berişimiz ýaly 1922-nji ýyl Russiýanyň we goňşy ýurtlaryň maňlaýyny garaldan ýyl atly makalanyň dowamyny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Mälim bolşýar 2022-nji ýylda Sowet Soýuzynyň döredilmegine göni 100 ýyl dolýar. Geçen hepde belleşimiz ýaly Russiýa, Belarus, Ukraina we Transkavkaz Respublikasynyň Sowet häkimetleri 1922-nji ýylyň 30-njy dekabryna Sowet Soýuzynyň düýbüni tutdular. Makalanyň dowamyna geçmezden ozal geçen hepde efire eden Beşiňiziň mazmunyny gysgaça nazar aýlaly. Makalada aýdylýar 1922-nji ýyl Rus halky üçin hem de goňşy ýurtlaryň halklary üçin ykbal kesgitleýiji ýyl boldy. Siýasat, daşary gatnaşyklar we medeniýet babatda ýagdaýlar düýbünden özgerdi. 1922-nji ýylyň 30-njy dekabryna Sewitde onlarça ýyl dowam etjek totalitar zulmyň düýbi tutuldy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Robert Coulson tarapyndan ýazylan makala iza ser salyp göni 100 ýyl mundan ozal 1922-nji ýylda Russiýada we goňşy ýurtlarda bolup geçen möhüm wakalary syn edýär. 1922-nji ýylyň ahyryna çenli bolşewikler Russiýada raýat turuşynyň soňuna çykdy. Raýat turuşynyň soňlanmagy bilen Sowet howpsuzlyk aparady öz ünsini içerki gödäwçiligi önükdirip başlady. 1922-nji ýyl Rus halky üçin hem goňşy halklar üçin hem agyr ýyl boldy. Bir tarapdan Volga sewtini aýlygynç aşlyk höküm sürýärdi. Beýlik tarapdan bolşewik häkimiýeti Russiýany halkara derejesine öňleşdiripdi. Bolşewikler 1922-nji ýylda Oktyabr revolýusiýasy adlandyrylan döwlet tagdyrlyşygynyň 5-nji ýyl dönümini belledi. Geçen hepdeden ýadyňda düşýän bolsa şol ýylyň aprelini Bolşewikler partiýasynyň Moskwada geçiren 11-nji maslahatyna bolşewik lideri Vladimir Lenin özüniň ykdysady maksatnamary barada çykyş etdi. Ýatlasak bu maslahatda kabul edilen iň ykbal kesgitleýiji kararlaryň biri din ruhanylaryny taýýarlaýan mekdebiň öňkü okuwçysy, soňra revolýusioner bolan 43 ýaşly Yosif Staliniň partiýanyň baş sekretary wezipesine bellenmegi boldy. Elbetde Lenin özüniň bu kararyna soňra puşman etdi. Ol ömrüniň ahyrlaryna galdyran wesiýetini öz ýoldaşlaryna Stalini wezipeden aýyrmagyň ugruny tapmagyny dedi we munyň nähili ähmiýetli detaldygyny aýtdy. Bu ýagdaýyň ähmiýetsiz detalýar bolup görünmegi mümkin. Ýöne bu detalyň aýgytly ähmiýeti bar, diýip ol wesiýet etdi. Ýöne onuň wesiýeti başa barmady. 2 ýyldan matbuatyň içinde Leniniň özü hem öldü. Raýat turuşy tamamlanandan soňra adatdan daşary ýagdaýlar komissiýasy ÇK 1922-nji ýylda döwlet syýasy edarasy boldy we esasynsi içerki gödäwçiligi önükdirip başlady. Leniniň gyzyl terror syýasatyny durmuşa geçirmek güýçlendi. Häkimetleriň syýasy garşydaşlary matlaply ýyzarlamak häsiýetleri öjükdi. Häkimetleriň syýasy we ykdysady düşmanlary Sibire we uzak demirgazyga iýermek tejribeleri öz şägini giňeltdi. Şeýle-de şol ýyllarda Russiýada aýlygynç açlyk dowam edýärdi. Geçen gepleşigimizde de belleşimiz ýaly açlyk döwrüne 5 million gowrak adamyň ölünigi çak edilýär. 1921-22-nji ýyllarda kän adam, gaty köp adam aýlygynç açlygyň pidasy boldy. Bu hem açlykdan ölen adamlaryň sany babatynda, hem de açlykdan ejir çeken sewitlerdäki adamlaryň sany boýunça 17-nji asyryň başlaryndaky bela beter döwrüniň açlygyny ýatlatdy. Aýlygynç faktlar hasaba alındy. Kannibalizm, köpçüliklerin mazarlar hem de açlyk sebäpli tutuşmaşgallaryň öz janlaryny kastetmegi ýaly hadisalar. Diýip biz geçen gepleşigimizde Rus tarihçisi Viktor Kondrashynyň sözlerini sitirledik. Ýatlasak 1921-nji ýylyň iýulyna ýazyjy Maksim Gorki açlyk zerarly ýardymy mätäç ähli akyrok adamlaryň adyndan kömek sorap ýüzlenme ýazdy. Bu ýüzlenme Birleşen Ştatlaryň Sowda sekretary Herbert Hoover'a gowşuruldy. Hoover Sowet hökümeti resmi taýdan kömek haýyş etse hem de ýardymlaryň Abaşanyň bolşewik hökümetini ikrar etmegi hökmüne kabul edilmezligi şerti bilen Russiýada özüniň Amerikan ýardym maksatnamasyny ötmäge taýýardygyny aýdyp jogap hatyny ýazdy. Sowet häkimetleri bu teklifi kabul etdi. Hoover maksatnamanyň çägini Russiýada açlykdan ejir çekýän adamlara kömek üçin $78 million töweregi maliýe serişdesini toplady. Ýardymlaryň çägini millionlarça adam ýmit önümleri we lokmançylyk serişdeleri bilen öpjün edildi. Bu ýardymlar halkyň açlyk jebrini belli bir derejede gowşatdy. Ýöne soňu bilen geçen gepleşigimizde hem belläp geçişimiz ýaly Abaşanyň açlykdan ejir çekýän Rus halkyna iýeren ýardymlarynyň maksady bolşewik häkimetleri tarapyndan ýoýuldy. Ýatlasak Sowet ensiklopediýasynyň 1950-nji ýyldaky neşri Amerikan ýardym maksatnamasyny bet niýeti bolan çäre hökmüne ýatlaýar. Gelin gepleşigimizde
makala geçen hepde galan yerimizden dowam edeli. 1922-nji ýylyň 16-njy aprelinde Sowet Russiýasy Germaniýa Weimar Respublikasy bilen Rapallo şertnamasyna gol çekip halkara öňölükden halas boldy. Iki ýurdan Birinji Jahan Uruşynyň hemde Versal şertnamasynyň ýa-da diplomatik taýdan öňölüşipdi. Rapallo şertnamasy iki ýurduň arasyna diplomatik gatnaşyklary täzeden ýola goýdy. Bu ykdysady hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine ýol açdy. Olalaşyk harby şertleri agzamasa da Versal şertnamasynyň düzgünlerini bozup ýakyn hyzmatdaşlyga ýol açdy. Bu hyzmatdaşlyk 1922-nji ýylyň Thomsonda geçirilen birnäçe gizlin duşuklary bilen başlandy. Birnäçe ýylyň içinde Germaniýa Sowet Soýuzynyň aviasiýa mektebini, hemiki ýarag desgasyny we tanklar üçin Töwüşçüň synagy meýdançasyny açdy. Bu bazalary Gyzyl goşuny döwrewaplaşdyrmaga ýardym berdi we Hitler ýolbaşçylygyna German goşunyň täzeden janlanmagyna ýol açjak harby tehnologiýalaryň ösdürilmegine möhüm rol oýnady diýip Jan Johnson 2016-njy ýylda War on the Rocks blogunda ýazdy. Germaniýada kimler Rapallo şertnamasyna gol goýulmagyny ýurdy Ýewrey bolşewik howpunyň aralaşmagynyň alamaty hökmüne garady. Bu ýagdaý aşa sagçylary we olary maliýeleşdirýän taraplary işçiňleşdirdi. Şertnama gol çekilmeginden bary ýogy 2 aý soňra 1922-nji ýylyň ýunyna bir sagçy topar Germaniýanyň daşary işler ministri Walter Rathenau'ň janyna kast edip öldürdi. Adolf Hitler 1922-nji ýylyň awgustyna ödüniň ilkinji möhüm çykyşlarynyň birine Respublikany goramak bahanasy bilen süýüşip gelýän Ýewrey bolşewizmi babatda duýduruş berdi. Bu çykyşda Hitleriň goňur köynekli ýakasy gaýşly ýörüý teskerleri ilkinjigede köpçülüge çykdy. Italiýada faşist lider Benito Mussolini şol ýylyň oktýabryna premier ministr boldy. 1922-nji ýyl medeniýet babatda hem Russiýa üçin ykbal kesgitleýiji ýyl boldy. Rus medeniýetiniň şekillendiriş sunugaty, edebiýat, aýdymsaz, tans, amaly haşam sunugaty we beýleki ugurlar boýunça 1920-nji ýyla çenli döredilen eserler bilen şondan 15 ýyl soňra ortaga çykan eserler deňeşdirilenine bary ýogy 15 ýyl gysga wagtyň içinde bolup geçen düýpli özgörüş haýran edýär. Sunugat taryhyny öwrenji Camilla Gray Sunugatda Rus tejribesi 1863-1920 katly ilmi işini 1922-nji ýyly taryhdaky iň bir ajaýyp medeni ötüşleriň biriniň soňlanan ýyly hasaplaýar. 1922-nji ýylda Boris Pilnyak Ýalaňaç ýyl adly impressionistik eserini çap etdi. Bu roman 1917-nji ýylyň oktýabrynaky döwlet agdalşygynyň soň ýazylan ilkinji rus romany boldy. Ol 1938-nji ýylyň 21-nji aprelinde Stalini öldürmek üçin dildegüşük etmekde günäli tapyldy we şol onuň ödünni kellesinden atylyp öldürildi. Hemde Moskwadaky Kommunarka atom meýdançasyna ýerleşen köpçülikliň mazarlyga gömüldi. Şeýle-de 1922-nji ýylda Yevgeniy Zamyatin özüniň bir ýyl ozal tamamlan bizatly distopiýa romanynyň şahsy okoýuşlaryny guraýardy. Ol şol ýyl Men gorkýar natly essesini ýazdy. Zamyatin öz eserine bolşewik döwletiniň mejnunlary, heretikleri, hyýalwentleri, gozgalaňçylary we gumanly adamlary orun ýok ýaly bolup görünýär diýip ýazdy. Zamyatin 1937-nji ýylda Parijde sürgünçilikde aradan çykdy. Biz romanyň ýeseline 1924-nji ýylda, rus dilinde bolsa ahyr soňy 1952-nji ýylda çap edilen bolsa bu kitap Sowet Soýuzynyň dargamagyna 3 ýyl galýan çagda 1988-nji ýyla çenli Sowet Soýuzynyň çägine çap edilmedi. Russiýada doglan emigrasiýadaky tanqidçi Mira Ginsburg 1967-nji ýylda şeýle ýazdy. Zamyatin Mikhail Bulgakov we Isak Babelýaly diktatorçylyk edebi dörejülükden erkinligi, batyrgylyk we öz boluşlulugy erekimsizlik bilen goparyp aýyrmadyk bolanyny rewolýusiýadan soňky Rus edebiýatynyň nähil derejelere çykyp biljekdi barasynda pikir döretdi. Raýat urşunyň tamamlanmagy bilen bolşewikler häkimiýeti doly ele geçirenden soňra ýolbaşçylar ünsü jemgyýeti täzeden şekillendirmegiň ugurlaryna gönükdirip başlady. 1921-nji ýylda hökümet Russiýanyň Pravoslav kilisesine göz dikip başlady. Ilki başda baş maksat mümkin boldugundan köp kilise emlägini konfiskasiýa etmekdi. Ýöne 1922-nji ýyla çenli Leninne has hyjurly meýinler döredi. 1922-nji ýylyň 19-njy martyna ýadan ýatnamasyny Lenin syýasy liderleri, GPU-nyň ýolbaşçylaryny we Adalet Halk Komissarlygynyň ýolbaşçylaryny gizlin duşuga çagyrdy. Gizlin çödgüt kabul ediler diýip ol ýazdy we bu rehimsiz çödgüt bilen gysga wagtyň içinde kiliseniň ähli emläklerden mahrum ediljekdigini buyruk berdi. Bu pursatda näçe reaksioner din urhansyny we reaksioner
revolusioner burjuwal wekilini atmagy başarsak şonçada gowy. Sebäbi ilatinni şeýle bir sapak bermegiň wagty geldi welin goý olar öňümüzdäki bir näçe 10 ýyllyň dowamyna garşylyk barada düýbünden pikir etmäge de milt edip bilmesinler. Deyip Bolşevik lider yazdı. Sankt Peterburglu tarihçi Aleksandr Margolis 2016-njy ýylda Azat Ýewropada Atlyk radiosyna beren interwýusynda kilisä garşy tutga tutdugyň ören wagşyçylyk bilen alınıp barlanan ony gurrun berdi. Elbetde din urhanlary her niçikde bolsa muny togtatmaga synançdy. Ýöne jogap ören açyk we aýdyndy. Olardan näçe köp adam asyp öldürsek şonçada gowy. Deyip olaytdy. 13 awgustda geçilen gece Bolşevikler Petrograd ruhanysy Benjaminin we başga bir näçe din ruhanysynyň sakkaryny sýryp olary köne kuşly eşik geydirdi. Bu mekir emel atu jezasyny ýerine ýetirýän eskerler özleriniň atyp öldürýän adamlarynyň din ruhanylarydygyny bilmediler ýaly oýlanyp tapylypdy. Olar şäheriň etegine atylyp öldürildi we köpçülikleýin mazarlyga jaýlandy. Sovet Soýuzy dargandan soňra 1992-nji ýylda Benjamin we beýlekleriň bir näçesi Rus Pravoslav Kilisesiniň keramatly ruhanlary hökmüne ikrar edildiler we Sankt Peterburgdaky Aleksandr Nevski ibadatxanasyna olaryň hatyrasyna ýadygärlik dikildi. Din ruhanlaryny keramatly gylan eden karar olaryň gymmatly jeset galyndylarynyň eger tapylan halatyna mukaddes ýadygärlik hökmüne hasaplanylmalydygyny talap edýär. Leninin intellektual elit üçin bir meňdeş planlary bardy. 1922-nji ýylyň 12-nji martyna çap eden "Sewejüji materializminiň ähmiýeti" hakyna atly makalasyny Lenin intellektual adamlary ruhanylygyň diplomly talabanlary hökmüne ýazgyrdy. Demokratiýa diňe burjuwallaryň bähwitlerini wagt etmek erkinliginden başga hiç zat däl. Ýa-ni demokratiýa iň bir konserwatiw pikirleri, dini, gaflet parallygy wagt edýär hemde eksploatatorlaryň bähwitlerini goraýar. Deyip Lenin yazdy. Parasatly adamlara garşy girişilen kampaniýa 1922-nji ýylyň sentýabr-noýabr aýlary aralygynda Petrograd şäheriniň günbatara tarap ýoly düşen 3 gämi bilen ýetjek derejesine ýetdi. Döwlet syýasy idarasynyň agentleri günbatara tarap ýoly rowany bolan gämiler bilen ýurduň iň görnükli akyldarlaryny we pähimli adamlaryny hemde olaryň maşgala gzarlaryny emläklerinden mahrum edip sürgüne ýiberdi. Filosof gämileri adlandyrylan gämiler Nikolay Lotski, Yuli Eichenwald, Nikolay Berdyaev, Sergey Bulgakov we Semyon Frank ýaly adamlar alyp gitdi. Olar 1930-njy ýylda çap edilen Milli Sosializm täze ruh atly makalanyň awtory faşist peltepeçisi Ivan Ilyin hem alyp gitdiler. Putin Ilyin barada övgü bilen söz açýar. Putinin hut özü Ilyiniň jeset galandylaryny 2005-nji ýylda Moskwa getirip jaýlamak çäresine gatnaşdy. Ol 2009-njy ýylda Ilyiniň mazaryny resmi taýdan keramatly ýer ilan etdi. 1922-nji ýylda ýurdun daşyna sürgüne ýiberilen 300 paýhasly adamyň ählisi belli meşhur adamlar däldi. Olaryň arasyna lukmanlar, hukukçylar, magarifçiler, ykdysatçylar we beýlekler bardy. Rus immigrasiýasynyň ilkinji tolugyny barada gurrun berýän Rus Exodusy atly dokumental filmiň awtory Russiýaly kinorejissor Aleksey Denisow 1922-1939-njy ýyllar aralygynda ýurdun daşyna sürgüne edilen adamlaryň Sovet Soýuzyny terk edenden soňra 13 000-den gowrak ilmi makala ýazanlyklaryny aýtdy. 1922-nji ýylyň maý aýynda Moskwada bir suratkeşler topory revolýusiýon Russiýanyň hudojnikleriniň birleşigini döretdi. Bu birleşik 1932-nji ýylda Sowet Soýuzynyň hudojnikler birleşigi boldy. Revolýusiýon Russiýanyň hudojnikleriniň birleşigini döreden toporyň esasy ideologiýasyna görä sunugy diýişiniň didaktiki mazmuny onuň estetik aýratynlygynyň has möhüm bolup durýardy. Topor sunugy köpçülik üçin düşnükli bolmaly diýen pikirden ugralýardy. Döredjilik işgärleri öz temalaryny jemgyýetiň we partiýanyň zerurlyklary esasyna saýlap almalydy. Beýik Sowet ensiklopediýasynyň 1950-nji ýylda çap edilen neşri Russiýanyň hudojnikleriniň birleşigi döwrüň iň öňde barjy sunugat guramasy diýär. Bu Sowet sunugatyny realizm akymynyň aýgytly ýeňişiniň başlangyjy boldy diýip Sowet ensiklopediýasyna aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.